Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bilişimiz ýaly ýakyn wagtdan Qurban bayramı ýetip gelýär. Bu dersimizde Qurban etjek her bir musulmanyň qurbanlyk barada bilmeli zatlaryny ýatlap geçeriz. Birinji mesele Qurban bayramyny canly qurban etmekliň hukmy näme? Qurban bayramı günlerini canly qurban etmek oturumly we ýagdaý bolan her musulmana wajipdir. Oturumly diýenimiz ýolagçy bolmayan kişi. Eger bir kişi ýolagçy bolsa ýa-da garip bolsa, ýagdaý bolmasa, ol kişilere qurbanlyk etmek wajip däldir. Emma oturumly bolsa we ýagdaý bolsa, ol kişi qurbanlykda canly qurban etmeklik wajipdir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed'de İbn Mace'de gelen hadisinde "Men kana lehu sa'atun ve lem yuzahhi fela yaqrabanna musallana." Kimin ýagdaý bolup qurbanlyk etmese, bizim namaz kılyan yerimize gelmesin diye. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýagdaý bolup qurbanlyk etmeýänlere şu hadisinden näme diýär? Käýinç berýär. Qurbanlyk musulman doganlar İbrahim aleyhisselamdan gelýän mühim ibadetlerin biridir. Bu İslamyň, dinimiz, Islamyň şygarlarynyň biridir. Şonuň üçin ýagdaý bolan her bir musulman şol ibadeti berja etmäge gaýrat etmelidir. İkinji mesele musulman doganlar haýsy canlılardan qurbanlyk bolýar. Kur'an-ı Kerimde Haş suresiniň 34-nji aýatyny aýdylyşy ýaly qurbanlyk ediljek haýwanlar behimetil en'amdan bolmalydyr. Ol hem kiçi canlılardan geçi we goýun jinsinden bolan mallar, uly mallardan düýe we sığır jinsinden bolan mallar. Bulardan başga canlılardan qurbanlyk bolmaýar. Towukdan, towşandan, keyikden, suwgundan qurbanlyk bolmaýar. Qurbanlyk etmeň ýerine qurbanlyk malynyň näçe etse köp puluny sadaka bersen qurbanlyk ýerine geçmeýär. Üçüncü mesele qurbanlyk mallaryna bolmaly şertler. Birinji şerti qurbanlyk mallary şeriatyň görkezen ýaşyny dolduran bolmalydyr. Düýe 5 ýaşyny, sığır 2 ýaşyny, geçi 1 ýaşyny, goýun 6 aýyny dolduran bolmalydyr. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde bu barada "La tezbahu illa musinna illa an ya'sura aleykum fatezbahu jaz'atan min az-za'ni." Qurbanlyklary ýaşlaryna göre kesin, tapmasaňyz 6 aýyny tamamlan, tokluýuny hem qurban edip bilersiňiz diýär. İkinji şerti qurbanlyk mallarynyň kemsiz bolmaly. Kör bolsa, kesel bolsa, agsak bolsa, sümkü görünjek derejede hor bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk etmek bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Ebu Davud'da gelen hadisinde diýär: "Arba'un la tejuzu fil azahi. Al-awra'u bayyinun awruha, wal maridatu bayyinun maraduha, wal arja'u bayyinun zal'uha, wal kasiru allati la tanqa." 4 canlydan qurbanlyk bolmaz. Gözüniň körlügi belli bolup duran bolsa, keselligi belli bolup duran bolsa, agsakligi belli bolup duran bolsa, we horlugi belli bolup duran bolsa, bu hili mallardan qurbanlyk bolmaz diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biçilen mallardan musulman doganlar qurbanlyk etmeklige ruhsat berilýär. İmam Ahmed'in hadis kitabynda habar berilýär ýaly Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň hut özü 2 sany biçilen goçy qurbanlyk edenligi aýdylýar. Qurbanlyk ediljek canlylaryň iň gowsy aýypsyz, kemsiz we semiz bolanydyr. 4-nji mesele musulman doganlar bir qurbanlyk näçe kişi ýetýär. Kiçi mallardan bir kişi we maşgalasyna bir goýun ýa-da geçi yeterlidir. Bu barada Tirmizi'de ve İbn Mace'de gelen hadiste sahaba Ebu Eyyub el-Ansari'den radiyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda qurbanlyk nähili diýip soraýarlar. Şonda Ebu Eyyub el-Ansari radiyallahu anh aýdýar: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bir kişi özü üçin we maşgalasy üçin bir goýun qurbanlyk ederdi, özleri ýerdiler we başgalaryny hem ýidirerdiler diýär. Düýe we sığır ýaly mallarda 7de 1-i bir kişi we maşgalasyna yeterlidir. 7de 1-i diýenimiziň sebäbi musulman doganlar düýe we sığır ýaly uly mallarda 7 kişi bolup şärik bolup bolýar. Ýani 7 kişi jemlenip näme? Qurbanlyk üçin düýe satyn alalyň ýa-da qurbanlyk üçin sığır alalyň diýip 7 kişi şärik bolsa, 7 kişi bolup uly mallarda şärik bolup bolýar. 7 kişiden köp bolsa bolmaýar. Emma şärik boljak 7 kişiniň ählisiniň hem niýeti qurbanlyk bolmaly.
durmaly. 6 kişiniň niyeti gurbanlyk bolsa, bir kişiniň niyeti ýöne et üçin goşulýan bolsa, ol bolmaýa. 7den az bolsa da bolýa sanlary. 4, 5, 3 bolup näme? Şärik bolup ulmal alsalar bolýa. Emma 7den köp bolmaýa. Ulmallarda şärik bolmaklygyň delili musulman doganlar Sahih Muslim'de Jabir ibn Abdullah'dan rivayet edilýär. Radiyallahu anh sahaba aýdýar, Hudaybiye ýylynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen düýä 7 kişi we sygyra 7 kişi şärik bolup diýe gurbanlyk etdik diýe. Emma geçi we goýun ýaly kiçi mallarda şäriklik bolmaýa. Mysal üçin iki goňşy birleşip bir goýun alyp gurbanlyk edildiýseler, ol gurbanlyk bolmaýa. Etjek bolsa bir kişi bir goýun ýa-da bir geçi alyp özüne we başgalasynyň adyndan gurbanlyk edip biler. Eger ona da ýagdaý ýetmeýän bolsa, onda oň boýununa näme? Gurbanlyk düşýär. 5-nji mesele musulman doganlar gurbanlygy gurban etmeň wagty. Bayram namazy kılınyan yerlerde gurbanlyň wagty bayram namazy kılınandan soň başlaýa, gurbanlyň 3-nji güni gün batmagynyň öň ýanyna çyn dowam edýär. Şu ýerine üns beriň. Bayram namazy kılınyan yerlerde gurbanlygy gurban etmekliň wagty bayram namazy okulandan soň başlaýa. Egerde bir kişi gurbanlyň 1-nji gününe gystanyp güneş dogandan gidip bayram namazy kılınmaka, okulmaka gidip janlysyny gurbanlyk etse, onun eden gurbanlygy gurbanlyk hasaplanmaýa, adaty etini möçün öldürülen canly ýalak bolýar. Şunu bilmeýänlere eşdireliň musulman doganlar. Köp kişi bilmän, ýer gözünden ataral diýip bayram namazy okulmaka daňatandan gurbanlyň 1-nji güni gidip näme edýärler? Canlylaryny gurban edýärler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Buhari'de gelen hadisinde diýär: "İnne awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hâzâ en nusalliya, thumma narji'a fananhar. Men fa'alahu faqad asaba sunnatana, ve men zabaha qabl fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, leysa minel nusuki fi şey." Gurbanlyk gününe ilkinji işimiz bayram namazyny kılmakdyr. Sonra gelers we gurbanlyklarymyzy gurban ederiz. Kim şeýle etse, biziň sünnetimize göre amal edendir. Kim namazdan öň ünswerin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şol Buhari'de geçýär. Kim namazdan öň canlysyny gurban etse, onuň canlysy maşgalasyna ekidýän adaty etinden ibaretdir. Gurbanlyk bilen baglanyşyk ýokdur diýe. Diýmek, gurbanlykda ilkinji etmeli işimiz bayram namazy kılınýan yerlerde bayram namazymyzy kılmaly, ondan soň gelip gurbanlyk mallarymyzy näme etmeli? Gurban etmeli. Eger bir kişiniň ýaşaýan yerine bayram namazy kılınmaýan bolsa, mysal üçin kiçijek owalar ba, şol ýerde mescit ýok. Ýa-da çöl ýerlerde kiçijek owalar ba, ýa bolmasa çarwalar ba göçüp gonyp ýören. Eger bir kişiniň ýaşaýan yerine bayram namazy kılınmaýan bolsa, ol kişilere gurbanlygyň 1-nji güni güneş daň açandan soň, güneş däl daň açandan soň gurbanlyklaryny gurban etmeklige ruhsat berilýär. Iň gowsy musulman doganlar başarsan gurbanlygyň 1-nji güni wagt taýdan has gowsy has sowapysy gurbanlygyň 1-nji güni gurban etmeli, bolmasa 2-nji gün, bolmasa da näme 3-nji gün. 6-njy mesele gurbanlyk etjek kişiniň saklanmaly zatlary. Sahih Muslim hadis kitabynda gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "İza ra'aytum hilal zilhicjeti ve arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an şa'rihi ve azfarihi." Sizden biri gurbanlyk etmäge niyetlense, Zilhicce aýyny görenenden, ýani Zilhicce aýy gireninden saçynyň we dyrnaklarynyň kesmesini diýär. Ýani bir maşgalada gurbanlyk aljak kişi, maşgala başy gurbanlyk etmeklige niyetlenýän bolsa, Zilhicce aýy girmäkä dyrnagyny başga ennamynyň tüýlerini aýryp arasalap päk bolup durmaly. Ondan soňra Zilhicce aýy girenden ta gurbanlygyny gurban edýänçe bedeninden hiç bir tüý almaly, dyrnagyny almaly däl. Bunyň hem hikmeti ulamalar aýdýar, şol wagt näme hajylar haçda bolýarlar, şolara meňzemek diýär. Şolara meňzemek diýip aýdýar. Çünki olaram näme şol wagt ennamynyň tüýünden dyrnagynyň almaýarlar. 7-nji mesele musulman doganlar gurbanlygyň etini näme etmeli? Gurbanlygyň etini musulman doganlar gurbanlygyň eýesi özi ip biler, sadaka berip biler, sowgat berip biler. Has gowsy 3-e bölmek, bir bölegini maşgalasy üçin alyp goýmak, ikinji bölegini ýakynlary bilen ziýafat etmek, üçünji bölegini mätäşlere sadaka edip bermekdir. Islese hemmesini sadaka edip berip biler, islese hemmesini özüne alqalyp biler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de gelen hadisinde iň gurbanlyk canlynyň etibarida, gurbanlygyň etibarida diýe, iň ýedirin we özüňiz üçin alyp goýun diýe. Muslimde gelen hadisinde diýe, iň özüňiz üçin saklan we sadaka berin diýip aýdýar. Möhüm bellik musulman doganlar gurbanlygyň etini we dersini satmak bolmaýar. 8-nji mesele
Gurbanlyk kesjek kişiniň, gurbanlyk etjek kişiniň bilmeli zatlaryndan ýene bir topar musulman doganlar, başarsaň öz gurbanlygyny öz eliň bilen gurbanlyk etmeli. Damagyny özüň çalmaly we damagyny çalanda bismillah Allahu ekber diýmeli. Buhari we Muslimde gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeyler rivayet ediliyor. Zahha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bikebşeyn emlahayn akranayn zabahahuma biyedihi ve semma ve kebbere ve vada'a riclehu ala sifahihima. Sahabe Enes radiyallahu anh haydiya Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iki sani şahli alaca goçu öz eli bilen ayağını hem näme olan bir tarafına boynunun yanına koyup diye Bismillah ve Allahu ekber deyip diye öz eli bilen kurban etti diye. Demek musulmanda onlar başarsan in qowsu öz eli bilen kurban etmek ve hükman Bismillah ve Allahu ekber demek. Hükman şu näme diýmeli. Eger özüň tamak çalyp bilmeýän bolsaň, gassaba kurbanlygyny kestirjek bolsaň, gassaba kurbanlygyň etinden tölew hukmyny bermek bolmaýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu hadiste qadagan edýär. Gassaba kurbanlygyň etinden tölew hukmyny bermek bolmaýar, aýry oň üçin pul tölemeli. Goýana bir bellemeli husus musulman doganlar kurbanlyk edilende kurbanlyk janlysyny kösemeli däl, bıçağı gözüňe çalmaly däl, başga malyň oňuna tamagyny çalmaly däl, eziyet etmeli däl. Walhamdulillahi rabbil alamin.